Salam hormatly tomuşaçylar. Atawatan dünýäde gepleşige Trabzon şäherine dowam etýär. Trabzonun soğuk su etrafına yerleşen Atatürk Köşkü, Osmanlı Raýat Konstantin Kabayanidis tarapyndan Tomurky ýaşaýyş çaý hökmünde gurulypdyr. 1924-nji ýylda Atatürk'ün Trabzon eden saparyny bu köşk oňa ýarapdyr we 1931-nji ýylyň 18-nji maýyndaky 361 belgili karara laýyklykda Trabzon halky tarapyndan Atatürk'e sowat hökmüne bagşlandyr. 1943-nji ýylyň 6-njy aprelinde bu köşk Atatürk muzeyi hökmüne dawraly ýagdaýda açylýar. Ýewropa binagarlygynyň ýyllaryny özünde jemleýän bu köşk 4 gatdan ibaret. Bağışlanıp kurulan Sümeyli Manastiri, Anadolu'nun en meşhur ibadatxanalarının biri hasaplanıyor. Dik kayalarda yerleşen Tevegi Qowag'ın başında kurulan bu manastırın adının Grek dilindeki qara, qarankı manisinden Mela sözünden gelip çıkıyor. Dengede bakyan başka bir acayip yer tarihi Orta Mahalle. Trabzon'un Akçabat etrafındaki bu yer halk arasında Aziz Mikhail ibadatxanası hökmüne tanılan Ayat Aksiyarh ibadatxanasının yerleşen yeridir. Taqiq kuruluş senesi belli olmasa da binagarlık ayat iniqlarına göre bu ibadatxananın 700 yıl çemesi bundan uzal kurulunda uçaklanıyor.
monastiry tebigi gowaklaryň ütküdülmegi arkaly kurulan bu wadathana öz durkuny gorap saklap gelýär. Gadymy döwürde Mitra diýip adlandyrylan Boztepe dagynyň iň beýik nukudyna ýerleşýän bu ýer Trabzondaky iň mukaddes ýerleriň biri hökmünde tanalýar.